Her vilayetten 100 sany gol gerek mağa. Hem 100 sany da verin şosu kakımra sen öz halk koşunu döret deyip. Başka zat gerek der sizden. Siz uşak atlaşıp bilmeseniz, nimetme öz azatlığa çıkıp bilmeseniz, men siz üçün çıkacak şu zatları. Men koşunlarım var, oğullarım var. Şu zatlar edeyli. 500 sany gol yığnap bilmeyiniz mi siz? Her vilayette. Bana 500 sany gol gerek. Başka zat gerek der sizden. Kavirler çıkıyorsan, o tayda miting, конечная форма возмущения, народного возмущения, гражданская война. İlk revolüsiya, o zaman гражданская война. Aziz adamlar, men size öňlerem aytdym, bular opozisiyadan, buların çıkan zatlarını düşünemakmın. Buların näl o bizim opozisiyamız diye, opozisiya diyeyim, aktivist diyelim. Hemmesi var ya şu devletimiz baş tutanlık var ya, anar tarafı. Şöyle birbirine layık bul, atrajenyaları. Buların oylarını düşünmen geçti. Yine siz dinlep görün, bu näme diýerlerini. Assalamu alaykum aktivistler. Dün KNB'den, MHM'den öýejaň edipdirler. Öýejaň edip, ýa-ni nimeden ene Murat Gurbanow beýle eýdi, aýdym oğluňda da. Ejemem Murat Gurbanow özüňiz jaňadan mena dinlenip goýupdyr telefony. Onsoň Kakmuradyň dogunu bilen şatlyk jaňa diýär. Ene Kakmurad bilen Murat Gurbanow pasilki we dise bardım, barmadım, barsa baryp alyp gaýtjak diýip, baryp sizinle gürleşip kömek etjek diýip. Ejemem diýipdir, gelseňiz polis çağırýan özüňiz sersiň ýardymda. Gelýärler öýe, onsoň ejem polis çağırýar. Şondan gaçyp gidýärler. MHM'den gaçyp gidýär. Şuraya tehnika haçanla öýlerinde bir gelen ýagdaýynda polise jaň edin. Polise jaň edip, onu MHM bir kanun var ya da. Polis gelip, eýem şöyle ikisinin arasında problema döýüyor. Eşdiňizmi? Murat Gurban, sen düşünemek. Yine sen şu çılnoşun diplomatiyada otursun ha? Näme gerek bolsa bu zatlar? Ya men ne aşk pasilka urutmağa ne? Men ne aşgabatda ağını qarindaşlarım ýokmy? Allahjan Hudaýjan bizim tohumumuzu bağ edipdirler. Men kakam tarapyndan bağam 5 sany her kişini döretdi. Olaryň her biri 9 sany 8 sany çağalary bar. Ejem tarapy bağam 2 sany aýaly bardy. Bir özök bir türkmen. O taýdan bir topar nemeler köpsi Aşgabatda ýaşy. Kakam tarapdan köp. Aşgabatda ýegenlerim, inilerim köpsi. Näme gerek ma sen öýüňe pasilka uradyp? Sen geplen gepini bilýänmisin? Onsoň men sen barada bir ýyl seni ýaňda ýoldaş bolup gördüm da. Sen men barada hemme zat bilýän. Men sen barada wara sen ejeň ýerde ýaşy. Dogonlaryň ýerde ýaşy. Men näme bilen sen ma bu zatlar aýdyp, gaýta biz Çekiýadan bilip ýörüs. O zawodlaryň, un zawody, şeker zawodlaryň, Sary Zaporojsyň, Volkswagen maşinlaryň öleniniň kuwat korporasiýasy biz o taýdan bilip ýörüs. Näme diýip oturýarsyň sen? Bir gepleýän gepini bilýänmisin? Düşünür ýaly sizler, men düşünür ýaly. Onsoň MHM işgär milisiýadan gaçyp gidýärmiş. Şöyle tehnikany ulanyp. Ey sen bara men düşünemek. MHM o taýda Türkmenistanda hudaýlary, milisiýalaryň, prokuraturaň hemme zatlaryň sebäp olar zilony svet, gök çıra açyk goýdular olar. Aziz adamlar Türkmenistanlylar. Boldy, yeter şulara. Yeter şöyle oyun, eni görüp oturýarsyňyz ha. Pravozащитник diýilýär. İstat ses çıkımını, olar izbiratini nemedi seyrediyeli adamlar. Bu opozisiya diýip oturan yönlele başka zat yok oturup nemedi. Aňar aýlanyp gelip täzeden seyretseniz, şu öňkü aýlanyp plastinka, zaезженный plastinka bularda. Bir konkretny выход etip bilýäňizmi, aýdyp bilýäňizmi? Men her gezek size täze bir zat aýtmap. Partizan uruşyny nemetmediňizmi? Bolýa halkka goşun döredildi diýip. 500 sany gol gerek maňa, 500 sany.